Hormatly vatandaşlar, Ediz Türkmenim. Bugün men dünýäde we bizim ata-vatanymyz Türkmenistanyň daşyndaky hereketler hakynda size öz düşünjämi beýan etmekçi. Amerika, Russiýa ýaly döwletleri dünýäde öz täsirlerini ýitirmek islemeýärler. Bu iki döwletiň gapma garşylygy hiç haçan utarmaz. Bolar dünýäde hökmürawanlygyny ýöretmek üçin öz arasynda açyk bolmasa da söweş ýagdaýynda durlar. Häzirki Belarus döwletinde bolýan hökümet bilen halkyň arasyndaky çaknyşyklar munyň şaýadydyr. Ol ýerde Russiýa dayanan diktatura höküm sürýärdi. Halk saýlawlardaky galtlyklara garşy ayağa kaldy. Belarus döwleti munyň daşary güýçler tarapyndan edilýändigini öňe sürýärler. Polisiýa başta halka garşy duran bolsa da eýýäm halkyny goldap otyr. Diktator Lukashenko hemme zady Putin'e hasabat berip otyr. Bular nämäniň alamaty? Pikirlenin. Gysga wagtda hemme zat ýüze çykaryr. Halkyň närazylygyny hiç kim durzup bilmez. Men Belarus halkyna bu söweşde ýeňişler gazanmagyny arzu edýärim. Olara ýagty geljek üçin göreşde ýanyndadygymy we goldaýandygymy bildirýärim. Türkmenistanyň halk maslahatynyň 25 sentýabrda video konferensiýa şekilinde geçirilecekdigi hakyndaky habar meni gynandyrdy. Emma ol Aşgabatda geçirilse de netije bolmazdy. Menim muňa gözüm ýetdi. Emma halk ýene şol tozan 20 bilen ýeköz başagay. Ýurtdaşyndaky hereket gowşap otyr. Siyasata çıkan partiyalar, hereketler öz aralarında dava jenjelden başka iş etmeýärler. Edip bilse halkın gözünün öňünde bir-birini pese düşürmeye çalışýarlar. Emma bu gaty ýalňyş. Häzir dava jenjeliň wagty däl. Hökümetiň blogerleri kellesini galdyrany üstünden gülüp halkın öňünde garalamaga çalışýar. Muňa inanýanlarym bar. Informasyon söweş gidip dur. Hereketler ýanlaryna belli bir mukdarda adam toplap garşydaşlaryna garşy olaryň kömegi bilen söweşýär. Ýene gaýtalaýarym, kimiň kellesinde näme pikir bar, geljek hakynda onu hiç kim bilmez, unutmaň. Halkym, aktivistler, size ýüzlenýärim. Siz hiç kaçan bir adamın ya da toparın gürrüňini dinläp oturmaň. Bu gödök ýalňyşdyr. Hemmeleri dinlän. Her bir dinleýän adamyňyzyň sözlerini dolu analiz etmegi başaryň. Gelin netijeňiz içinizde kalsın. Ýalňyş geplän adam bolsa kemsitmän ýüzüne aýdyň. Bu sizin hakyňyzdyr. Eger ol lider adam sizin sesinizi duymasa, cevap vermese, ona da değiş netije çıkarın. Sebebi ol adam diýmek halkyň sesini bugün eşitmese ertir asla eşitmez. Bir adam gowgurlaýar diýip onu ýokary götermäň. Men hemme zady görüp syňlap otyryn. Siz eýýäm täze diktator, täze prezident saýlap otyrsyňyz, habaryňyz ýok. Bu dogry däl. Pikirleniň, oýlanyň, netije çykaryň. Siz olary eýýäm göterip padşanyň tagtyna goýduňuz. Olaram edil şol ýerde ýaly özüni alyp barmaga başlady. Dikkatli bolaň. Bu dünýä kime galdy? Men ölsem bir elimi tawydymyň daşyna çykaryň. Padşa Süleymanyň bu dünýeden eli boş gidenini insanlar görsün diyen
Sultan Süleyman'ın sözlerini hiç haçan unutmaň. Saçagyndakyny yurdun her yerindäki insanlar bilen deň paýlaşjak. Halk bilen oýnap gülüp ýaşajak. Halkyň içinde rahat gezjek. Halk bilen soňuna çelli bile boljak adam barmy? Nirde sen? Çık, men seni goldaýan. Men Russiýanyň ýa-da Amerikanyň ýa ýene bir gizliň toparyň Türkmenistany oýnatgylaryň kömegi bilen dolandyrmagyny asla islemeýärin. Watan, il, yurt meninki. Men onu hiç kime bermem. Bu menin pikirim. Oýlanyň. Garaja olan hiç kimi duşman däl. Unutmaň.